Sonra Kahraman arkadağımız bilen Frans Respublikasının prezidentinin arasında akşamlık nahar başındaki iş duşu geçirili. Onun başında Türkmenistan'ın hem de Frans Respublikasının iki tarafların ve köp tarafların katnaşıkların göstermegine mühüm ehmet berýänlikleri, iki ýurdun arasındaki döwletara hyzmatdaşlygynyň din hukukluk, öýdara hormat goýmak we düşünmek esasyna alınıp barlýanlygy bellenildi. Kahraman arkadağımız taparın barşında Merkezi Aziýanyň we Fransiýanyň arasynda hyzmatdaşlyk göstermek bilen bagly anyk teklipleri we başlangyçlary öňe sürdi. Bu format, ýagny tebitimiz bilen Fransiýanyň arasynda hyzmatdaşlygyň täze uğurlaryny açar. Öňe sürülen teklipleri Frans Respublikasynyň prezidenti gollap, burda işin hyzmatdaşlyga taýýardygyny tasdiklady. Frans Respublikasyna saparynyň maksatnamasy tamamlanandan soňra Kahraman arkadağımız Paris şäheriniň Orly halkara howa menziline geldi we bir ýerden watan zogrady. Paris şäheriniň uğralan Kahraman arkadağımyzyň uçary bir näçe sagatdan soňra paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip gönni. Bu ýerde Kahraman arkadağımyzy ýurdumyzyň resmi adamlary mehirli garşyladylar. Şeýlelikde Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arkadağımyzyň Frans Respublikasyna amala aşan resmi sapary döwletara gatnaşyklaryna täze sahypany açyp, garaşsyz bitarap Türkmenistanyň ähli paragatçylygyň we durnukly üçin bähfidine ähli gyzyklanma bildirýän ýurtlar bilen netijeli hyzmatdaşlyk göstermäge ygyrarlydygynyň aýdyň tutnamasy boldy.